Akşamınız hayırlı olsun, hormatly kardeşler. Bugün meclisimize devam edeceğiz. Geçen hepde o ağrı kesme vermeli olduk. Onu duydurmadık. Ekrana çıkma nememiz olmadı meclis hükmünde. Eee, Bu hepde o devam edeceğiz. Şimdi bundan önkü gururumuz şeyle olup geçipti. Bundan önkü 2 yıldan çıktı. Türkmenistan'da kuramaçılıklı terör toporunun bir iş katlağı var, iş dünyası var. Bu iş dünyası o bir iş ediye o halka ullakan peydası yok. Halkı sömürüyerler iş eden atlaram yani şu yankı topora yankı kuramaçılıklı terör topora bir hizmet ediyen şonun bir yankı maskası, kamuflajı hükmünde gerekli yerinde yine Türkmenistan'da işem yöreye yine aydımçılarım var, yine blogerlerim var, yine näme deyip olaryň käbir zatlaryny reklam eden olup şeýle bir neme var da alem var diýeli Türkmenistan'da. Yani bu Türkmenistanyň belki-de iň köp gitsek 2% bolmagy mümkin. Yani ondan galan gatlak şol 50-60 dollarlyk nemede işleýär. Onuň uly bir böyle ýurtdaşyna çykypdyr, o taýda gezip ber. Umuman da Türkmenistanda bir adamlaryň erkin ýagdaýda öz isleýlerine görä bir iş gurna, pul gazanma mümkinçilikleri ýok. Onu eden wagtlar hem cezalandyrylýarlar. Mesele şu taýda. Indi bugünkü o meclisimizem yani şoňa gelip ýetdi-de soňky iki ýygnaşymyzda. Bugünkü meclisimizem adam şu öňkü iki ýygnaşyň esasında şeýle bolýar. Türkmenistandaky guramaçylykly terror toparyň halky bilkaslayyn, ýa bilkasly ýagdaýda iş dünýäsinden uzaklaşdyrma barada. Türkmenistanda halk da bilkaslayyn iş dünýäsinden uzaklaşdyrylýan eken. Indi munyň şeýle bir mysal bilen başlajak. Bunu netijesinden başlady, soň sebäplerine giderdi. Pikir edin, söhbet kardeşimiz bir zat gurrun berdi, soň aýratyn ekranda çykyp o gurrunly etmekçi. Diýär men şoň gurrun beren zatyň gurrun berip durjak däl, ýöne içinden bir netije çykardym da. Ne pikir edin, Türkmenistanda o guruluşyklar boldy. Indi şo guruluşyklarda işleýän adamlar 500 dollardan köp aýlyk alan däldir, alanlar bar, olaryň gaty seýrek. Demede umuman 500 dollara nemedildi-de. Indi şol adamlar 500 dollar däldi, 1000 dollar alsa, buna näme görä hasaplaýas? Daşary ýurtdan gelip işleýänler 3000 dollar, 2000 dollar aýlyk alyp işleýär-de. Bizimkiler 500 dollar. Yani 6'da biri, 4'te biri ýalyk bir neme barda. Owan ortalamasyny alsak 5'te biri bolýar. Edip işleýär. Indi şol 1000 dollardan aýlyk alyp işlän bolsa, bu guruluşyk işi. İş gurnamagan däl. Bu adam 4 ýyl işlese 50.000 dollara ýakyn pul gazanýar 4 ýylda. 50.000 dollar pul gazanýar. Näme mesaisi, onusu bonusu diýip hemmesini goşaňda. Indi bu adam şu 4 ýylyň içinde 50.000 dollar gazanan puluny nämeler eder? Birinji öý guraran satlyk bilen, ikinji o ulagyny alar, üçünji hem çağalaryna gowy sereder. Iň ýaky gowy seredýär diýmek telefonu bolar. Ondan soň internete girer, mümkinçiligi bolar. Garyp bolmaz da şu wagt Türkmenistanda hem internet gymmat. Köp adam pul ýokdur, bir bilen gürleşmek üçin 5 manat, 10 manat pul ýükleýändir. Diňe şoň gürleşmek üçin ondan soň telefonda internet ýokdur. Aýda bir 2-3 gezek internet bolýandyr. Jeme onuň daşynda internete girýän däldir. Türkmenistanyň ýagdaýy şol. Ýöne bu adam 4 ýylda 50.000 dollar gazanan olsa o boljak däl. Soň pikir edin, bu ýanky 100 miňlerçe adam maşgalany gözeňize getirin. Soň bu taýda bir neme döremeli. Adamlar güýçlüräk durmaly, öz ygtyýarly,
öz diýenle adamlar döreýärdi, çağalar esasana. Indi şonu isläň oklar Türkmenistanda görülýän zat. Seredin iş gurnamak däl. Dineje guruluşda işläp $1000 gazanmagyňyzy isläň ok. İş gurup pul gazanmak olaryň asla nemesine de gelen ok. Düýp göter garşy. Şonuň üçin hem Türkmenistanda hiç bir neme ýokdy. Indi gelin deňeşdirelim bir nemäni. Türkiýe resurs tarapyndan ýene beýleki mümkinçilikler tarapyndan Türkmenistanyň batykän ýyzda ýa-ni Türkiýeň oldudur. Türkiýanyň öndürýän zadyny ekrançylyk önümlerdir. Maldarçylyk hem gowy däl, onu bilýäs-de. Ýöne Türkmenistanda hem ekrançylyk hem maldarçylyk ýokary derejede edip bolýar, hem resurslar bar. Beýleki nemelerden has tapatly, hatda Orta Aziýada beýleki goňşy ýurtlardan hem öňde gidýän boluplar bu meselede. Ýani Türkmenistanda hiç kim, Türkmenistanyň ýurtdaşyndan hiç kim guruluşda işleme nemesi bolmaly däl-de. Sebäbi guruluşda işlemegine bir sebäp bolmaly däl. Hemmäniň öz işi bolmaly, bir iş gurnamaly, hemme adam biznesmen bolmaly, bir bölegi alim bolmaly, ýene bir bölegi diplomat bolmaly, siýasatçy bolmaly. Şonuň ýaly bir jemgyýetiň bolmaly ýerinde bu zatlaryň hiç birisi ýok. Bunuň hem aňyrsynda näme gelýär? Men bunu bir sosiolog tarapdan el aljak. Pul gelýändir birinji nemede. Günümizde kulturanyň kän bir möhüm ýeri ýok, sebäbi günümüz ýa-ni näme populyar kultura ýerini alýar-da, ýa-ni dinamikdir, üýtgäp durýar. Ýöne jemgyýetiň esasy nemesini emele ýetirýän zat şu wagt girdeji pul diýilen bir neme bar. Şonuň üstüne gurulan günümüziň modern jemgyýetleri puluň üstüne gurulan-da. Soň bu puldan soň gelýär-de adalat diýene näme eýle beýle zatlar şonuň esasynda döreýär. Bizde pul ýok bolsa adalat hem ýok. Adalatyň, kanunyň ýene hämäniň ýoklugynyň başga bir penjereden seredeniňizde sebäbi şol. Halk elinde ine pikirediň her bir maşgalanyň elinde $50,000 ortalama pulu bolsun Türkmenistanda hiç ýyly hiç bir tiran rejimine, terör rejimine başartmaýar. Şonuň üçin islenen ok. Seredin köp maşgalalaryň $50 pulam ýokdur aýlyk. Gaty kän maşgalada ýokdur bu. O barynda 3-4-10 belki de $200-300 milyon bardyr. Ýöne ol ýanky aýdan ine guramaçylykly terör toparyň ýanyndaky iş edýän bir gatlak meselesinde de. Indi şu taýa geldik. Bilmedim bu arada düşüncelerinizi nädip aýdarsyňyz, üstüne goşup bir zatlar aýtmaňyz möhüm. Ya gelinen yer şol. Türkmenistan ýanky ýöreýte garyp goýulýar halky. Ýöreýte şu ara ýatan wagtyň köçede hiç iş etmän ýatan wagtyň öz-özüne baý bolmaly, ýani ulaldy aýdýanda düşünüň ýanky biziň häzirki ýagdaýymyz bilen asyl bolmaly ýagdaýymyzy deňeşdirjek bolýanda. Şo derece bolmaly bir jemgyýet uğrap barýar. Gün geçdikçe. Şeylerek bir zat var. Bunu neme ölen gönden göne bağlaştırıp bilersiňiz. Biz bunun nemesini aldık ve şu zatlaryň bir kıyıska guruluna etleşdik-de. Raşizm, yani Rus imperializminin bir täsiri bilen bağlanşyklydyr. Teknik tarapdan seretsen. Bizim bu taýdaky meclis hökmündaky ele almaly dememiz esasy şol filosofiya tarapy biraz o grada galýar bu işin.
meclis o filosofiya bilen kän çözüde barıp bilmeýärde, ýa-ni bir rasional we tiz wagtda bir çözüde barmagyň tarapynda da. Şonu esas alyp bilersiňiz. O men sözü ýeňiş kardeşime bereýin. 5 minut wagt veriljek. Eger köpräk wagt talap etseňiz o uzadyp bileriz. Habaryňyz bolsun. Ýeňiş söz sende. Ama ses gelenok bize. Mikrofon yapık bolmagy mümkin. Sesim barýarmy indi? Gelýär. Ine men Maryň nemesini aýdaýyn sebäbi öz ýaşaýan ýerim bolan soň. Bizde köp neme dilýän, üns berilýän ýeri alyp satarçylyk. Alyp satýarlar. Ýani önüm öndürlen ok. Ine geçenki nemelemizde aýdyp geçdiler-de. Şu önüm bir zat önüm öndürýän adamyň üstüne çökýärler-de. Hemmesini, ýani sen bir kökü çykarsaňam üstüne çökýärler, ýa bir şekerden bir zat çykarsaňam üstüne çökýärler, marojna çykarsaňam üstüne çökýärler, şonu ýapdyrýarlar. Ýöne alyp satarçylyk dowam edýär. Ýani alyp satarçylygy kän bir basket baran oklar. Alyp satýarlar adam. Ine bizde ýarmarkalar barda. Bazarlar var. Bazarda hiç yerli ürün yoktur bazarın içinde çıkaryanlar. Egin eşiginden tut iyi biçkisine hemme adamına çenli alıp satılyan ürünlerdir. Daşından getirilýär. İçindäki önümçülükden ne biz Türkiýanyň içinde zat edýärse marketlerine, magazinlerine girýän onuň bolman egin eşikleri, zatlar ýa-da köp ürünleri öz nemeleri boýunça nemeleriniň şonu öndürýän şirketleriň atlary boýunça çykýar. Bardy, emma bizde ýok o zatlar. Meselem egin eşik bir zat alýan bolsaň Hytaýyň önümüdür ýa-da Türküň önümüdür. Indi meni gyzyklandyrýan tarapy şu zatda bir sorag diýem alsaňyz bolar. Önümçülüğü yatırdılar ýöne alyp satarçylygy näme üçin o derece, ýani önümçülüğün üstüne edýän nemesi ýalaky paskylary etmeýärler. Gaty gowy sorak. Ine iýmit magazinler kän açylýar. Owalarda, etraplarda ýa-da täzelikde de şu Maryň içinde näçe magazin diýip at goýupdyrlar. 50 magazin diýip at goýupdyrlar. Ýani ýarmarkadan her şähere ýakynrak bir ýerde açypdyrlar magazin. Edil bazar ýaly edip uly. Ýani şo kadar yerler bar ýöne olaryň hiç birem yerli ürün däl, yerli önümçülügüm däl, öndürilýän däl, diňe alyp satylýan bir zatlar, ýurtdaşyndan getirilýän. Şulary aýdaýyn diýdim. Ýani näme üçin önüm şeker öndürýän, şekerden bir zat öndürýän adam üstüne çöküp onu ýatyrýarlar, ýöne alyp satarçylygy olar ýalaky zat etmeýärler. Sebäbi barmy ka bunuň? Batyk ulu sebäbi bar. Men gyska aýdaýyn, soň ýene başga ýyldaşlarymyz hem o pikirlerine aýtsak gaty bol. Bunu sapara bilen bir kinemede gurrun etdik ýadyma düşen ok kän wagt boldy da. Şo taýdan biraz neme edip aýdyp biljek. Şondan soň biraz üstüne pikir ýöredenden soň çykýardy. Ine satmak bir önüm iň soňky edilmeli işde, ýa-ni tawşyrmak diýen ýaly ulanjysyna ýa-da hyrydaryna tawşyrmak diýen ýaly bir nemes bardy. Bu taýda ullakan bir biznes hasap edilen ok girdeşsem kän uly bolmaýa. Indi önümçülük ýerinden alaly. Önümçülükde bir zat önýän olsa şo taýda näçe adam işleýär. Näçe adamy pul bilen, çörek bilen diýeline bizim düşünüp biljek demämizde 3 ne diýär-de. Bir giden maşgala
neme diye satyan adam o satması için 100 tane 200 tane adam gerek değil. Satyan adam bir tane adam satıp ya günümüzde internetin üstüne satıp oluyor da. Onun ýaly nemeden ok, ýanky alyp satarlyk jemgyýeti ösdüren ok. Diňe alyp satary belki bir neme edýändir, ýöne daş döwreni ullakan bir peýda getirmeýär. Şonuň üçin kan oňa deginmeýän bolmalylar. Ýöne önümçilikde ýene bir zat bar. Ýanky önüm öndürýän adamlaryň pikirlenşi dünýä garaşy hem üýtgäp başlaýar. Alyp satar adam köplenç neme bolýar? Yalançy bolýar, ahlaksyz bolup bilýär. Yani gynansak-da o şey diýip düşünüň, özüňiz hem görensiňizdir. Ýanky zadyny satmaly-da, eýdip ýöne önüm öndürýän adam eýle däldir. Önüm öndürýän adamlaryň köpüsi ahlakly bolýar. Şeýle bir tarapy bar. Soň ýanky beýle aýdan tarapman köp adam iş bilen üpjün edýär. Satarlyk eýle bir näme mümkinçilikler eden ok. Şonuň üçin şu alyp satarlyga itýän bolmalylar da şol alyp satarlygyň jemgyýeti ullakan bir goşandynyň ýoklugyny bilýän bolmaly. Şeýlere bir näme meniň şahsy demem netijem şeýle. Sözü Leyla kardeşimize vereyim. Telefon ýuwaşragy işleýän bolupdyr. Salam kesipdaşlar. Aha, gelýärsiz. Menem şu taş oğuzunyň näsini aýtjakman da. Bay bazaryny, Zimni bazaryny meni koňuşum bir işlerdi şurda. Kalbasa satarady, sir satarady. Osun şunu näpdirip ýaňy koňuşumuz 2000-nji ýyldan 2011-nji ýyla çällim zat satdy, kalbasa nä satdy şurda. Osun bu haram kuluny yegenleri geldidan kolundan aldı bu Zimni bazaryny. Yani halkymyzy kolundan aldı. Satuvçylaryny kolundan aldylardan bulany magazinini hakkynan bermediler. Ya bir näsinem netmediler. Dogry Elinden aldılar da. O elinden aldılar. Şunnetdir bula çöreksiz kaldı bulanyň näsi. Yani çağalaryny şundan eklep oturuverdiler da. Osun şunnetdir bula zabastovka etdiler bu. Ayal gyzlar. Hemmeçki toplanışıp. Osun bulany tutup apbardylardan bastılar. Ya komitet ýene bir zat minisele şu bazarın içinde bir toda wagyrdy bolup getdi. Heleýlerini ýygnadylardan maşina dıkyp apbaryp urupdylar. Bu kaçan olan waka? 2011-nji ýylda 11-12 şu aralykynda bolgan ýerde. Osun şunnatdyryp bu ayal gyzlarymyz taýak ýep indemin vazgeçdiler şu näsini magazinni hakkyndan başkasından da. Hiç kim hiç ýere nätip bilmedi. Ruhuny öldürdiler bulany. Osa şunnatdyryp indi 2013-nji ýylda Bay bazaryny 6-njy awgust günüsü ot aldı. Galbazar tarapyndan ot aldı. Arzu degen restorandan bulardan ham işleýän adamlar ýangan, Galbazardagylar köp adam yandı. Zatlaryny alyp bilmeň kaldylar. Neçikdir
Arzu bazar yaktan, Arzu restorandan yenem bazarından şu Günbatar tarafından mı yanıp başladı. Nege gelmedi. Zimni bazarını kaptalına birazrak gelip kaldı da. Zimni bazara yetmedi bu yangın. Ne için bu yangın bulara yetmedi? Bulanı yörite etildi bu işle. Yöriteler şulanı neler et şunu. Soňa Birden yanan yandı. bazara näme boldy? Yanan bazarda galla gitti, adamlar gitti, Arzu bazarının içinde işliydi onun nele gitti. Son şu wagtlarında mektep giyim almak için okuwçylara depter kalam almak için rayonlardan gelediler. 4 bala bilen gelgen eken bir hatyn şula yandı. Lekin şu yangallara bir gram kömek etilmedi. Bir halta un berildi ölgenlere. Osunam 5 litre yağ berildi. Ana şundi yardım etildi. Başka yardım etilmedi. Göz yumdular. Hiç yere çıkarmadılar bunu. Sesini çıkarmadılar, iyisini çıkarmadılar. Bizani hükümette genimiz. Ana şundi boldu. Adamla olsun yangalla bir ne etip kagalla ba yarım yartı bolup kagalla. Olardan yardım berilmedi. Näçe adam öldü ýa-da Bilmedik ölendir? ondan haberimiz yok, lekin köp adam zarar gördü. Köp adam öldü. Yaradar bolup kaldılar. Olsun zatları yandı adamlarını. Adamlar girgelle çıkıp bilmeyin kaldı. Çıkalla girip bilmeyin kaldı. Düm vahşi bir ne boldu dandım yaman ýagdaýda yandı. Bay bazar. Galy tarapından yandı özem. Galy Galy. satuvçynyň tarapından. Ana şundi bolup gitdi. Ne üçün bu zimni bazara yetmedi o? Ne sebepten zimni bazar yanmadı? Bula yöri taşını yaktılar. Ana şundi. O şu wagtlarında başka yerlerini Mary, ýene bir yerlerini bazarlarında da yangın çıkmadı. Çerjewnikinde, Dünya bazarda yangın çıktı. Ana indi boldu şu, men indi öz başımdan ötkenini aýtyp berjekmen. Men 2005-nji ýyldan 2009-njy ýyla geldim. Komşumdan kalbasa alıp satar edim. Kalbasa ýene bir zat, poýezdin içinde zat satar edim men. Bosun şunda milisele bolanok, satmak bolanok, ýene bir zat, hiç zat bolmady. İçinde zat satmak bolmady dedi. Pul berseň bolady. Yaxşı, bolady gel. 500.000 manat beresen gününe dedi. Adam başına. Al satkan zatımızını bize yarıma yarı paylaşar edik. Peýdasyny. Şunu aýtjakman da bizani halkymız alıp satarçylyk etgende de özüne kalmaydı. Bir azrak, bir 10%, 15% kalady dep düşünemem ben. Kaganyny milisele üçün işliysen. Şundi bize pul bersek sattyrar ediler, pul bermesek sattyrmaýdy ediler. Soň 1 milyon manat beresen dep tutdular bu milisele. Bize ramanörde oturganlara bermelimiz, bizani başlıklarımız bu. Bizani şunu üçün poýza çıkaradylar. Saprajda işleýindi bular. Olmasa bize pul ap barmasak çıkarmaýdylar. Dep anşyndy diýerdiler. Bize şunda ettirip yarıma yarı milisele bilen paylaşıp işleýdik, işlegen nämizi, çagalarymyza hakkını şulara berer edik yarısyny. Yine şunu aýtjak boldum da. Gowy detallar bu taýda bazaryň ýanyşy içinde adam ölüpdir. Bu aýdylanok 21-nji asyryň içinde bolýan wakalar. Bu zatlar ondan soň iň bärkisi ýa men nämäni $1000 diýip gurrun berdim de. Ýani ondan has kiçiräk bölmem
Awa şeýlere kende gynansak da. Howa men sözü Merdan awa kardeşimize bereýin. Esenlikler yurttaşlar. Kesmeştilanka. Mawa. Endi ýeňiş kardeşim soruna kişi al fehalça kommentarer ber keçin. Endi önümçülüge näçe ýol berilen okul esasy bolaryň ulus strategiyanyň bir taktikasy da ene ýa-da maýdy geçtiň öňüm ýani önüm öndüren adam ahlakly bolýar ýa-ni ha. Indi şol ştadan birlen ikilän adam üstünde däldi. Jemi götürmek üstüne seretsek önüm öndüren adam näme diýär özüni şahsiýet hökmünde görüp başlaýar. Yani ahlak teoriyada ýan adamda bu düpde hegel baram bolsa bunun özüne hormaty bolýar ýene diýagat özüne adam taýyp başlaýar. Ýaşaýjy däldi. Indi bunun karhanasynda meselem 5 tane teknik işler bolsa yani buhalteriýasynda nemesinde laboratoriýasynda ýenesinde 5 tane diýip alsak şu 5 adam ýa-ni ahlakly iş adamynyň nemesini alýarlar. Nähil diýip aýdym. Gawunlar renkalar diýär. Görelde alýarlar. Bularym şonuň özüni alyp barşyny, iş edişini özüne çekýär. Indi 5-den geçdik, aňyrsynda da 50 saniýe, 100 saniýe işgärler bar bolsa, önümçiliň özünde. Indi bularym şol nemäni çekip almaly da ýa-ni ahlakly adamdan, önümçilik edýän adamdan. Indi bularyň çagajyklary bar. Hersinden 2-den 3-den almakçy bolsalar, bular 200-300 de bar ýa-da bir karhananyň içinde. Ahlaky düzelip baran, ahlaky saklanyp duran adamlar. Indi ýurt meçlerinde seretseň müňläp milliona barjakda özüni ýurtdaş saýan adam. Indi bunu aýraly indi iş dünýäsine geçeňde de şu wagtky terror toplaryňam şu ýanky ideologiýasyndaky bir nemejigi, bir ýol jagaşy, bir iş nemeselem. İş dünýäsindäki adamlar öz tartuwyna çekisine gelip duran adamlar. Gerek yerinde niratçı tartsa näme söz aýdylmakan eýem aýdylan net duran adamlar bolýar da ýani oňurgosyz adamlar diýip aýdyn. Haýsy ideologiyada bolsa hyzmat edip biljek, ulluk edip biljek, ýalakalyk edip biljek adamlar. Ýani ýaşaýjylar adamlaram diýerler. Oňun indi bu iş dünýäsindäki ýanky adamlar ine biziň ýöletendäki meselem ýöleten şäherindäki süt karhanany ýaptyrdaşylar iş dünýäsiniň adamlary. Indi mardaky näme şoňa tädaýyn nemesi. Indi bular halkyň ýurdun içinde halkam ýigrenýär. Diňe özleri etmeli katip düşünýär-de. İş güýji pul şolarda bolmaly, önümçilik şolarda bolmaly diýip düşünýärler. Yani özüni halkdan aýry görýär-de. Indi şöyle syn edip otursaň bularym indi türkmen halkyna edilýän genosidyň şärigi bolýar-da, şärik adamlar bolýar. Yani bilip edýärler şo zady. Önümçilik edip biljek adamlara gysyp çykarýarlar. Şöyle netije yani o düşündüm, taşındım diýär türkleň açýaly. Şonuň ýaly düşünje çykýar da bärde. Yani bilip edýärler, şu genosida şärik bolýarlar. Türkmenistan ýurdunyň halkyna edilýän genosidyna. Şu mesawul. Hawa sözü Parahat kardeşimize vereyim. Assalamu alaikum. Hürmetli kardeşler, yurttaşlar. Benim öz düşüncem oysa Cengiz kardeşimizin sorunu cevap vereyim. Bir önümçülük önüne karar verip
satıcı haberden noktaydı. Uğra verdi. Satıcı yankı etsin almerden insan kuyu adam ol. Alya satık kuyru. Onun masa girdeci yok. Kalan çıkan nokta. Kaynada da 5 Şubat kadar ne onun katıken bayamak katı uyuzun olma şansı yok da. Ne önümü önersen, önümçülük önersen, ön kısandan kadar tapara geldi. Önümçülük önmese, devlet önümçülük önmese, ne bileyim, dursana havanıyla ne bileyim olsa, tutarır, çöker diye de, doğru diye. Önümçülük önermeli. Önümçülük önersen, bayım, halkın bayamak, ödünü kormak, karnı doyurmak şansı oluyor. O zaman, daha için, ne, yeni fabrikası var açtı diyeli. Ölmendir. Benim için işletmiyorum. Benim bunu öğrenme. Doğrudan şunu onu bana karakolat ya hükümete krediyor. Ne varsak? İlk kırkçayına çağıracak ben. Şöyle fikir durum öyle. Ol şol fikir etmedi ali. Sonuçun öndürülen o. Baştan reforması diyenler sonra hakları yok etmek için şu hakları yok etmek için baştan edilen işlerde ölümcül yok etmek için boş boşuna baş iddiadım, baş adamları yurttaşa çıkarmanlar korkuyordu. Bana şu hakları bolmasın, halk dine gulçuluk etsin, gulu olsun deyip maksat sol. Seni ölümcül öndersen arkana gulçulukta çıkmak olurdu bu olurdu. Bilip ölümcül önderse, yani ruhsat derse öyle gulçulukta çıkardı var. Mesela düşünen adamın benim işim orada, gücüm orada, karnımdaydı. Men arkayına rahat krenip bilyen. Şahatları da var. Yine işte bir Türkiye'ye gelip karnım doyuyor, işin gücüm var. Kendini şundan kapıdan gelip kapıdan akıdiyorlar. Maşin. Kapıma öyle kapıdan akıdiyor getiriyor yine de. Dem için işleten öyle, işkar tapınak var. Sadece Türkmen tanışın var. İdil sektörü öğretmeler Türkmen tanı işleyecek. İşkarem yok. Onlarken. Şu düğüde Türkiye'de işkar tapmak bir akıdiyorlar. Özüm kapıyımı da öyle akıdiyorlar. Kapıyımı da öyle. İşleten öyle. Bir kim verdi? Bir yabancı hiç kim. Bir şey kadar bizim işleten kıymetini bilirler. Türkmen tanınan iş yok, güç yok. Bunu bilip ediyorlar. Önemli kazanıyorlar. O nalog geliyor, tok geliyor, gaz geliyor. Her hayatında sen çöpürmeli, seni ölümsüzlükten çıkarmalı. Sen gözünü açmalı, sen guru olmalı. Ölümsüzlükten çıkamayacak o bileşiğe ediyorlar ama. Benim başka düşüncem yok. Ben sen soru bir bize sorum cevabım şu vatandaşlar. Dinlemek için sağ olun. Bravo. Sohbet kardeşimize vereyim sözü. Ses gelen o entege. Alo. Indi geliyor. Türkmenistan'da şahsi istenmek kur adam özlemesini açıp bilmeyen ya açanlarda da şular yalıp batışları edilen nemeler geçenki yapışımında da aydır kesildi. O Türkmenistan'da yani kısa para önkü aydık gelişi yalık yani baştan ekranlara çıkıp baştan aydık gelişi yalık yani yer su reforması geçirilmesi o yerde açılan istenmek kur önümçülük ya istenlik kur biznes yani koşudurnan içinde yani hükmen kontrol altında saklanılmalı bolar diye aytıp geçipdi. Oğlum ne hazır kuvatta ya geçen kepişimizde aytıp geçimiz yani hazır emine şu nemeler devam ediyorlar. Yani gepin gıyskası ya sözüm nokot gelen yere şu yere geliyor. Yine devletin ya hükümetin qaramağındaki käbir önümçülük önümü öndüren ulu bir nemeler vardır. Fabrikalar, palta zavod, un zavod,
yağ kärhanasy, şeker zawod, ya bolmasa neft gaz pudowy, ya elektrik energiýa, ya yer dökünlerini azot, himiýa, fosfor, şoňa mezeş nemeler. Näme üçin şolar häzirki wagtda hususy eýçilere geçilen ok. Näme sebäpden? Derin oklar yani şonu näme üçin hökümet şonu göz astynda saklamaly? Ya bolmasa aýdaly şu wagt okey hökümetiň eline durşalatlar. Näme üçin islenlik bir watandaş şu önürlen önümleri eksport edip bilenek yurtdaşyna. Näme üçin şolatlar satyp bilenok? Hökmany ýagdaýda ýokardan bir adam bolmaly. Okey sen hökümetin garamanyna bolsa bolup geçden olatlar. Yani näme üçin şonu islenlik kurwadym, şolaklar nemeler hakda iş salyp bilenok. Ne soraw. Bu esas nemeleriniň biri ýa-ni yer suw reformasyna edilmese, ýa-ni yerler hususlaşdyrylmasa bolýan zatlar yer hususlaşdyrmak yerler nädip hususlaşdyrýan ekenler. Şonu men soradym. İçeride bir telekeçi, ulu bir telekeçi ine zawod fabrikalaryň ýörüte her vilayetde zawod fabrikasyň ýa nemeleri bar eken, yerler bar diýer. Bir minut başla. Her vilayetde zawod fabrikalaryň salynýan yerleri bar. Yer bölüp berýän ekenler. Ýöne şo ýerden yer aljak bolsaň, yeriň meşberine görä baka ketgitleýärler, satýarlar we yer alanyndan soň nägilek terde, ýa nägilek nemede meşberde şo taýda kärhana açjak. Näme kärhana açjak? Şoňa görä pul alýan ekenler garşysyny we ondan soň ýa-ni nemäni alyn ýerini resmileşdirmek üçin ýa-ni döwletnama diýilen bir zat girdikler. Döwletnama. Yani şu döwletnamany aljak bolsaňam, ýene şonuň garşylygyna epesli pul alýan ekenler. Yani şu hususly halka berýän şertleri, halka ýetirýän ýeňillikleri. Şolar ýalyk derejede. Yani bu diýmek näme diýmek bolýar? Halka soň puluna çenni, jüzündäki soň puluna çenni almak diýmek bolýar. O mümkinçilik töre, gäs şert töre, gäs ýa bankda karz ýene nemeler berýär. O zatlar däl. Olar eýle däl. Ama ýanky ýeňiş neme diýipdir? Ýeňiş kardeşimiziň nemesine bir öz bilen neme geçip aýdyp geçi. Önür telekeçilere näme üçin hissat diýen oklar. Telekeçil ýurduň içinde bir neme çykmak gadagan, ýa-ni geçen saparaga keňiň geçen gepleşiňizde akyl gadagan diýilen bir nemäňiz bar. Üstüne gepleşip geçdiňiz. Akyl gadagan bolşýarlyk o ýerde akyl gadagan ýerde önüm öndürme gadagan. Yani islenlik bir akıllan çykýan bir önüm gadagan, yani bir önüm öndürýän. Meselem sen depter öndürseň şol önüm. Sen bir ýerden akyly bilen çykýar şol. Ya ruçka öndürseň ýa islenlik bir zat bolsun. Şolam şu akıllan çykýar. Bu zatlaram gadagan. Edilen ýagdaýynda bar diýip bir kuştanak neme berýändirler emaş hökmünde, ýöne olaram goşadyrlaryň içinde. Ýöne sen öndüren önümüňi bazaryň açyk bolsa, yani bu telekeçilere hökmanlarla sen özüň satyp bilersiň, yerler bilersiň ýa-ni seni. Öndüren önümüňi. Bazaryň açyk bolsa, açyk bazar bolsa. Şolar ýalyk öz pikirimi aýtdym ýeňiş kardeşiň nemesine. Sag bolun sepet. O sözü ýeňiş kardeşimize bereýin. Tawarum. Indi biz önümçülüğü ýatyrdylar. Indi şu wagt gurrun edýärse Türkmenistanda hiç ýyl önümçülük ýok diýip aýdýar. Ýöne bizim garşy tarapymyzdakylar eýle düşünmeýärler. Hatda ýurduň içindäkiler şu bizim edýän çykyşlarymyzy ýerli dinlemeýänler belki de dogry görüp bilmeýänler beýle düşünmeýärler. Sebäbi ýurduň içinde de bar işleýänler, süýçgök öndürüp beren yerler bar. Meselem kerpiç zawodlar kerpiç çykaryp ýatyr, öndürüp otyr. Şypyr öndürýärler. Baýleki mebel işledýän uly fabriklar bar. Bularam işläp berler.
Ýa-da mal saklayanlar vardır. Mal fermalaryny saklayan köpden yani hojalyklarda mal saklamak kyn. Meselem öňler öküz bakıp satýardylar et edip. Emma iýimin gymmatlanlygy sebäpli iýim almak ýagdaýynyň kynlaşanlygy sebäpli hojalyklar bunu edip bilmediler. Bu peýdasyndan el çekmeli boldular. Yani mal saklap peýda görmekden. Yani o da bir iştir. Bir adam hojalygyny 4 san 5 san öküz bakıp satýardy. Yani meselem bir ýaşyrak bir öküz alýardy, onuň öňüň 5 sansyny bakıp duran bolsa, birini aýyrýar, ýerine başga birini aýyrýar. Hakelýär şeýdip her aýda aýlap durýardylar bunu. Emma bunyň üstüni kestiler, ýöne buňa garamazdan köp sanda 100 sana, 200 sany edip öküz bakıp et önümünü öndürýänler hem bar. Bulara iýmem tapylyp durýar. Bular nerden tapýar, näde işleýärler? Ýa-da şifr çykarýany kerpsawutlar vardır ýurduň içinde. Meň owamda da var biri. Hatta meň owamdaky eýesi hayramal etrafyndan diýerdiler-de. Şondan başga da onlarça kerpsawut var eken ol adamyň. Ine içindäkilerin etýän zatlar içindäkilerim şeýle zatlar bir daha aýdyp berip bilerler. Ýöne buňa bulara berjek jogaby dähilli bolmaly. Meselem mebel öndürýän Aýbölek kärhanasy bardyr. Reklammasam aýalyny edýändirler. Watan habarlaryny da görkezýändirler. Nirede bolsa ýani bir önümçülük bar diýip görkezjek bolsaň Aýbölek ürüni ýenilämez diýip reklam edýärler. Ýürüýtü. Yani yok diýdirmellerle ýurduň içinde ýa-da iými tönümler bardyr, ne kalbasa, gatak, süý dönümler çykýandyr bir giden. Täze öndürýär. Bu da ýöne monopoliýa görnüşindäki bir zatlar bu bizim ýurdumyzda. Ne meselem men goňşy owanda Galaydan şifr edip profil edip çykarýan bir hojalyk bar, hususy. Uly zawdaşdy. Kaptanlan öz ýakyn ýeriniň owasynda öndürip dur, yani galaýysyny Hytaýdan ýa başga bir ýurtdan getirýär we öz soňundan şonu şifr edip satýar. Täze açdy hemme aparatlaryny içiniň tehnikalaryny, stanoklaryny ýurtdaşyndan getirip bildi, yani rahat. Adam bir ýerden mümkinçilik tapypdyr, yani. Onsoň şu soraw getirýär-de, yani biz ay iş etjek bolsaň etmäne iş bar, ine planlar edip görenler bar diýilden ýala ki nemäni getirýärler-de orta. Bir mal saklayan biri var. Onun sarayında neme tonlap iýim durýar. Ýöne bu nerden alýar bunu? Näme var bunun arkasında? Bunun arkasında öz ogullary ýa-da inileri, garyndaşlary ýokary nemelerde prokuratura yerlerinde, suut yerlerinde işläp beren adamlar. Şoň üçin bu ardan wagtdan iýim alýar we ýüzläp mal saklap bilýär öňünde. Öz başyna ýa-da meselem çöllü müňläp maly var. Beýle işleýänler var. Ýöne öde eden ok, yani şu geçenki nemämizi aýdyrlar, bir süýjü çykarjak bolup ýaňyr urup başlaýar, üstüne bask edýär. Süýjü çykarýanlaryň arkasynda hiç kim ýokdy. Olaryň diňe zehinleri bardy, höwesleri bardy. Ýöne arkasynda prokuraturadan ýa-da bilmen ministerlikden ýene bir ýerden işleýän hiç kimler ýokdy. Öz akylları bilen çykarýardylar. Şonuň üçin bular basyp ýatyrdylar. Şu sorawlaryň biziň garşymyza çykyp biler. Merdan ýaňy sen o adynda da aýdyp geçdiň de gepiň başynda da, yani önümçülük öndürýänler öndürjekleriň ellerinden alınan iş yerler var ve biram şu wagtky terror toporuň özüniň iş adamlary bardy. Men şu ýanky sanak geçenlerim şolaryň iş adamlary, yani hiç ýyly halka peýdasy diýmeýän. Meselem bir kerpsawutdaky işleýän işgäriň, işçi bolup işleýän işgäriň aýlygy näçe ödýär? Iň köpü 10 milyon aýlyk alýandyr. Köne pullanyny täze pullany hasaplasak näçe manat bolýar? 2 milyon bolýar.
2000 manat aýlyk alýar. O da bir $200. Yok, $110 bolýar. Evet. $100. Baba en Yok, köpüsü. $180 şeyler akbırdat bolýandyr. Yo, bolanok yani $100'dan belki geçýän bolmamy mümkin azra. $100 şu wagt nemeden ne? Köne pulunu alamyzda 9,5 milyon bolýar. $100 bolýar şu. $100 bolýar da. Şu wagt 20'den diýip hasap et täzeden mene. Doğru. Ha, $100 diýär. O kerpiç zawatda da aýallar, gyzlar işleýär köp nemesinde agyr işler gaterbet ýa-da fırynnyň içine girip kerpiç çykarýarlar. O taýda da ziýanly işler gaterbet. Ýöne iş yerler bar ýöne olaryň hiç bir halka peýdasy ýok. Meselem Türkiýede iň bärkijesi bir hyzmatçy bolup işläp beren adamam $800 aýlyk alyp bilýär. Iň soňky hyzmatçy bolup işläp beren. Meselem aýal gyzlar işläp ber hojalyklarda. Emma bizim ýurdumyzdaky nähili. Diýmek olar ol işleýän iş bizim şu wagty bizim öňümizde çykaryp ha bara diýjek, görkezjek adamlaryň hiç biriniň iş yerleriniň hiç biriniň halkyň bähbi düşündär. Şular Propaganda üçin köpräk o şeýle bolýar da. Sen monopoliýa bolandan soň nemesi näme diýilýär? Onuň halka köpçülüge diýeli, köpçülüge peýda getirmesi azalýandyr. Monopoliýa ady üstüne. İslese öndürýär, islemese öndürenok, şoňa görä de özü baha goýýar. Näçe öndürjegine de öz karar berýär, näçe baha kesjegine de öz karar berýär da. Bulam köpçülüge gaterwet ýagdaýa düşürýär. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Merdan sağ ol. Şu yerde yankı neme var da şu iş adamları bilen halkın arasında arabalaşık var. Şu en başta gepleşiklerimizin birinde halmıra dağın buraydan sözü var da halk bilen yankı siyahat dünyasının arasında ya da halk bilen şol siyaset katlağında adamların arası üzüldü deyip de şol häzirne iş dünyasındaki şu iş dünyasındaki iş edip gören ya da iş edýän ýaly görünýän halkyň arasındaky neme ünsörmeli biz halk bilen şol iş adamlary ýa-da döwlet derejesinde iş edýän ýaly görünýän adamlaryň arasyndaky neme seretmeli, ünsörmeli. Şolaň düşünjesine şol halky näýli görýär? Halky görünen biri ýaly görýärmi ýa-da halky bir has pes derecede görýärmi? Şu taýsyna seretmeli bolýar-da. Şu taýda meň pikirimçe halky bir ikinci dereceli bir neme hökmünde görýärler-da. İkinci dereceli bir gatlak hökmünde diýsekmi? Şu taýda ýa-da halkyň hakyky hal ýagdaýyndan habar ýok görýärler. Yani habarlar ýok halkyň hal ýagdaýyndan. Ýa-ni so halk şu taýda derejesinde bolmaly, bizim şolaň üstünden hökm ýöretmeli diýilen derejede görýärler köp iş adamlary. Ne? Esas mesele şu taýda bolup durýar-da. O meşhur sözlerden bar bularyň atlaryna da aýdyp geçer bir ikisinde Muhammed nämeti näme? Hoca Muhammed. Hawa senem bir näçe ýere gaýtaladym şonu merdan düşünen ýöne biz oraya halk kalanyny isin diýilen düşünje bilen ýöreýän halkyň bir belli bir ýa gatlagy bar. Onu gatlak diýip hasap edip bilmeýär. Olar ýa sanlar diňe 1 2 3 şu sanlardan olar. Olar adamlarda bir anam ýok ýöne umumy häzirde Türkmenistan halkyny 5 milyon diýip aldy. Şu 5 milyona garşy şu adamlar biz bir ýeli halk
pelaneni isin diyen düşünjede ýöreýän adamlar da eýam halk bilen näşe halmyrada iň birinji ýetleşikden birinde şonu aýtdy da halk bilen diýdi siýasat dünýäsynyň ýa-da ýanky aýdyň gatlan garasy üzüldü diýdi da. Şo ýerlerden gelýän bir neme bar. Ara baglanşyk bar da. Ben şonu aýtjakdym aslında. Şol eýam şu ýerdäki häzirki hereket edýän bir gatlak bar. Ya gatlak diýmeli onu bir topar diýeli, o sanalyca adam halka deňeşdirendi. Sanalyca adam. Eýam şolaýdy, biz bir ýel diýär-de halk diýär, näme ise şonu ýetin diýär. Ýani şo halk bilen ýanky iş adamlarynyň arasyndaky bir uzaklyk bar da. Şo taýda iş adam diýip şo herekede ýa-da şol rasizmyň ýanky edýän işlerine gatnaşýan adamlaryň arasynda bu lokan bir ara tapawut bar. Eýam olar halk diýilen düşünjäni ýadyndan çykarpdyrlar. Bir ýel diýär-de diňe halk diýär, nähili ýagdaýda bolsa şo ýagdaýda bolsun, bire diýär tapawut ýok diýär-de. Şo derece halk bilen arasyny açypdyrlar. Olaýam häzir Türkmenistanyň döwlet düşünjesi diýilýän ýerde bu adamlar hem halktan biri hasaplanmaya. Ondan halk diýmegem döwlet diýmek. Häzir halk diňe halk döwleti döret bilýär. Häzir bu diýmegem hem döwlet ýok, döwlet düşünjesi ýok. Döwlet diýilýän bir guruluş ýok. Halk bir tarapda da hem beýleki tarap. Onu häzir nähili atlandyr bilýär, terror topar. Ondan soň rasizm ýa-da ortaýyň hyzmatkarlary haýsat tarapdan at beremizde de ýa bu adamlara gelişip durýany. Şular bilen halkyň arasynda ýa bu lokan bir ara tapawut bar. Bu adamlar halkdan däl, şu göz bilen terät bilýär. Äwelçe aýtjagym şu. Sağ olun. Nawa. Sözü Sapar kardeşimize bereýin. Awol kemine Muhammed kardeşimiz Vatip mesela sinden vakti ben üstünde olmayın. Kanun bağ olsa, kanun hemme için den olmalı. Eğer kanun hemme için den işlemeyen olsa, o tayda kanun yoktur. Dimer oluyor da. Bu şeylerdir, o Türkmenistan'da kanun bari alak edip korkacak, epizod, değiştiriştir adama. İşem edip görünüyorlar. Kanunun işlet görünüyorlar. Demeleri imajı vermek için o kavirini tutan ol, televizyona çıkaran ol, bıyırıp bakan ol demedik diyor. Yani kanun işleyen yerine kanun türlü olmadık yerde yani kıyış adam işlemeli. Yani işlen oğun o Türkmenistan'da kanun düğünden yoktur. Bolması mümkün değildir. Sebebi büyük kanunum yoktur. Konstitusiya da yok. Konstitusiya diýilen hukuky şu hukukun işlemesine kepil etkenler. O da yani bir üçün işler, yüz üçün işlemeyen olsa o tayda ne kanun var, ne konstitusiya var, ne de hükümet var. Şimdi bunu bir kırağa koyuyoruz. Yoktuğunu biz kâr ayttık değilleşlerimizin Mehmet aytdı. Onun kâr zatları heyilek diyanam olsa halka kaptı elbette atları getiriyanam olsa o etmesini devam etyendirler. Misal için park ettirler. Şunun için değil, öyle doğru bilecektir ilyendir. Üstü kontrollüdür. Onun yemediğine de
sözlerim düşünen okurum kan yani. Dilleri bile sözleyen göçverler vardır partan. 1,5 milyon ton parti yığdık. Yığdık diyenler de çok bakatı 500 milyon dolar. Şimdi biz bu neyemediğini düşündürecek oluyun. O 500 milyon dolar Türkmen nemesi için yani partan duruşu bilen altın yerdeci bir patav eden dedi hiç zaten. Yani onu yekken dikken alıp bilen o tabi 1 milyar dolar harcamalı oluyor. 500 almak için. O peyda derlen delil. O dayhanını yemeğin garip edecek olsa fark ettirdi. Şimdi biz yer varada da gururluk edittik. Çok kreşen yemeğinde de yer öğrenleştirilen olsa çok bakatı bilen bağlar dolanışının içine girdi. Onun uktarına maydanlar. Çok yer Suudi'ye geçenler çok in ardından bir neyse 100 milyar dolar bakatı vardır. Yeri sonsa pul bağların içine girip bağların yani teminatını yeni sermaye yakını üçüne diyen bir Paris yemek her işte. Şimdi 100 milyar alın. 100 milyar demek ne demek? Türkmen bu sifirleri düşünen nokta. Köne pul, terde pul, gitneme diyorlar. Onun koyman geçti bu Türkmen. O terde pul, köne pul olayan nerede? Haydi pul işleyen orada çok pulun ağır tutuluyor. O sizin ağzın tutan pulunuza adam dışarıya alıp pul değil aslında. Onu demediler de. Ne? 100 milyar dolar Türkmen'in 200 yıl yılcak partasının bakası. Bunu etkili bilen mi? 200 milyar yakında. 200 yıl Türkmen halkının bu aksentte yıllar partasının bakası. Şu seri işte de sizin ayarınızın aşağısında üstünden bakıp görüyorsunuz. Şimdi o da görüyorsunuz sizinki alak konu sizinki der. Şimdi biz elimizde ama yehati, büyüklü meselelerden o başka meselelere geçmeni çok indi ettiriptirler afatten de. Bizim soğutsuzluğumuzun büyük sebepleri şol. O tuğunu düştüğümüzün sebepleri şol. Biz bu yurtta neyme bolup geçenli ansır bilen yoktur. Yurdun baylığı yerin altında olsun, üstünde olsun sonu sizin hükümet deyip görünümü kuruluş sonu elinden alınıp Murat'la üyeleri düğünden başka adamlar. Biz sonu demediğini bunu size bir nemede düşündürmek kıyın. Yavaş bunun üstünden dem kurulumu yeter. Böyle düşünmeyiniz için bu devlette, bu yurtta fırsat oluyor. Biz bu gözümüzü, yüzümüzü o kardeştirip, bulaştırıp o başka küçücük yemedatlar bilen, problemler bilen oraya ara edittirler de. Yani devlet olup su dağıtları, benim de aydan adım var. Farklı ne yapayım yıldır ya, 30 yılda. Devletlilerin tavet doğruluğunu da bilmiyor. Bu bir. Onun ne yani hudusi elçiliği geçmeliğini toplumcu yıllarda bilmiyor. Şimdi 23 güne bir topar kanun çıkandı. O kanundan ne Türkmen cemiyetin haberi var mı? Yoktur. Bizim onlar satır. Sonra köpüsünün nimeti benim elimden geçti. Son cümlede. O Bağdat Saadet'in hükman geçmeliği kanunlar var.
Hatta neler vardır. Ukadlar vardır. Yani Toğun 4. yıla kendi Toğun'un idarlan çok kanunları kaldırın. Vatlan hem beceri bilmeyen Türkmen cemiyetimde biliyor. Yani bunu çoğu kurulunca diyorlar, o bilmeyen yerler ediyor diyorlar. Bu da yok yerler. Çünkü illeşler rahatlara yuvaş sizin cemiyetiniz düşünmelidir. Yurdun sizin elinizde değerli. Ama bunlara bir yer açtır. Bu ne ile fizik vadesi diyeceksin? O bir yer aç. Etcek olanların vaat etme netleri yok. Sebebi burada etme için demerde hırv olmalıdır anlayın. Yani demek tuttu geldiğiyle çok hırım olmasa adamlar etmiyorum. Hala bırak. Onu etcek korkuyor. Adamın devlet adamını o görmek katı kıyındır. O içinde bir yarım salarak milyarca umurta yok diyendir. Evet, bu hem beceri anarsı kalkara mafya nemesine bir yerde iş görüşlerim nedir jurnalaktır. Çünkü bizim durumumuzda bazı ulu meseleleri vardır. Halk bunu yuvaş oyun bulur, düşünmelidir. Bol yan dağıtlar vardır. Başınızdan geçen demeleri görüp görsünüz. Onu dile getirmeni, cemiyeti yetirmeni, yolunun gücünü sotaydan gelir. Siz düşünmeyen biri edip verecek olsa kıyındır. O biri size körüğün şeyini et vermeli oluyor. Hem de yaklaşından düşünceli adam için seyredenini görmüş durumda atlar bu da. Dünya biliyor. Türkmen bilen o. Yani Türkmenistan'ı Kotay'da devletim yoktuğunu, bu halkının hiç saat bilen gıdıklanmayan yerler buraya da zırhını ehli dünya biliyor. Sonunda Türkmenistan'a bir sefer barmadığı adam biliyor. Kotay'da yurdum yok, devletim yok. Türkmen bilen o. Dönem hem şu rahatları tağından toğlunun girip halka düşündürüp gözünü düşünüp düşünceyi yineltip Türkmenistan'ı halkın eline vermeli. Yurdumuzun tapusuna almalı, yerine beyit olmalı, aşağına akıyı, bağlılığım, üstüne akı bağlılığım, olmasa bizim toprağımız alsın. Yani çıkıp duran gün var, sonra altın. Kızıl yağlak ile oraya günün yok. Tebrik yemede. Süvetsede yaşatıyorlar. Şular şu yok. Günü ulanıp sonradan pul yatıyor. Masal. Elektriği öndürüyorlar, başkaları öndürüyorlar. Değilir. Yani şu hatları ben yağatlayın, aydayın neydim meclise. Ben Batı ulu iş ediyenseniz siz bu Türkmenistan'ın tarihden kurucularsunuz sizin üstünüzde. Ulu cevapkarşılık, bilgi, bedenli, formlu adamlar dinleri, tarihe girmeli adamlar dinleri yapmadığını belirdi. Yani bu devlet tarihden kurulmalıdır, bu devleti yok ettiler, var devleti yok ettiler. Atvarlık,
Dämedi varlyk kurduk. O dämetlik diýen hekayelerini hemme ters bolup çykdy da. Bizim ýurdumyz. Gurulun taryhym 99-20 ýyl. O kuran adamlarym ol Niyaz Berdi Muhammed diýe şolar alaqly adamlar däl. Onum ne ýoş bilýär. Soňky ýurdy halkyň elinde berbejek bolup ýynaşan gatlaklary bardyr, şartlar bardyr. Emeler bardyr, olaryň hem bejesi jadasyny çekmeliler, jadasy berilmeliler. Iň agyr şekilde hiç nemet ýokdur Türkmenistany şu ýagdaýa getiren adamlar. Türkmen bolsun, daşyndan bolsun, ýawancı bolsun, gorkulu bolsun, gorkutsuzdan bolsun tapawdy ýokdur. Puluny getirmese, koyun zadyny şu millete getirip ýediren emekmese, janyndan, malyndan mahrum edilmelidir. İplendik ýol bilen oğum nemeti ýolumuz açykdy. Raýda ömürmeliler, edýärmeliler. Täze Türkmenistany şeýt kurmaly hem namysymy hem arymyzy hem milletimiz hem de täze niketmeli. Oğlum ben oğlum. Sağ olun. Iň soňky o sözü Muhammed kardeşimize berjekdir. Bundan soň el galdyranlara söz berjekler jemlemekçi. O söz Muhammed kardeşimizde. Sağ ol, Mehmet. Şu ne mesele var da bireyselleşme diýerler. Her kim şahsy düşünjesi bolmaly. Şahsy pikir bolmaly. Hiç kime garaşlylar ýa-da bir ýerden bir habar alypdyr ýa-da ýa-da başda neme gurun neden neme bu da wahy medeniýeti diýär-de bir ýerlerden ol howadan bir ýerlerden ýa-da Allah bir zat aýdypdyr. Sen çüren bir medeniýet başla boly. İjek çöreň gaýgy ýetdirki beýleki tarapda bolganym başga bir medeniýet bar. Hemme zat gözüň öňünde İslam bar el ýeterinde İslam ady ijek meselesi ikinci plan durýarlar. Has bir insançyl, has bir adamçylykly medeniýetde özüni ýetişdirýän bir ösüp barýan bir medeniýet bar da. Şu medeniýetiň üstüne çykypdyr, sen ijek çöreň gaýgy ýa-da hemme kişi diňe şol dollaryň ýerinde gap ýörda. Şu medeniýet bilen beýleki medeniýet gatyl tapawut bar arasynda. Ullakan tapawut bar. Şu medeniýet bilen tapawut bilmeli. Birimçe ýanky iş adamlar diýil ýa-da iş adamlar diýilýän adamlar men gözümde öňüm bir näçe ýerek nemesini etdi deňeşdirmesini şol ýanky eger terror rejimi hyzmat edýän bolsa bularyň millionlary bolsun, milliardlary bolsun bir teňlik gymmaty ýok. Erkekün nasapara köp gepleşiklerinde aýdyp geçdi da jesedini öňümizden geçirdi. Başka bulara aýtmak gerek gel. Başka sen ceset bolupsyň, milliardlaryň bolupdyr, milyonlaryň bolupdyr. Bu hiç bir gymmaty ýok. Milliardlaryň bolupdyr, ol gymmaty ýok. Ýa-ni cesedin geçipdir adamlaryň öňünden. Bu gymmaty barmy? Hiç bir gymmaty ýok. Şoňa düşünmeýän bir adamlar bilen muhatap bolmaly da, muhatap sözi bar da, muhatap sözi. Näzan özüň bir nemesem şoň muhatap sözi. Neme adam ýerine goýup gürleşmeli däl. Diýsek.
Doğrurak var. Ol eýem halk bir tarapda ýöne häzir halk diýmegim eýem ol häzir günlük garanjyny görläp duran halk hökmünde däl. Eýem biziň şu gepleşiklerimizi, biziň ýürlenmelerimizi ýa-da biziň bir aýdýan sözlerimizi dinläp ýa-da özü şoňa karar berip oturan adamlar bar da, şu adamlar pikirlenmeli. Ben öz yerimde, öz ornumda bolup men näme iş edip şu hereket üçin. Türkmenistanyň dünýä derejesinde bir ornu bolmasy üçin ýa-da dünýä derejesinde bir gymmat bolmasy üçin men näme iş edýän? Beýleňde millionlaryň bolupdylar, milliardlaryň bolupdylar. Ýöne her türkün sen jesedin biziň gözümizden öňüne geçýän bolsa, seniň bir teňlik gymmatyň ýokda. Şu iş adamlar meselesinde men şunu aýtmak isleýän. İş adamlar bolupdylar. İş adamlar vardır. Bir teňlik gymmaty ýokdur. Olar diňe nemedir, ekrandyr, propagandadyr. Bu adamlaryň bir teňlik gymmaty ýok. İş adamlar. Yani iş adamlar vardır häzir. Hakykatdan hem şu mesele düşünýändir. Şu hereket üçin ýa-da şu ideologiýa üçin, täze Türkmenistan üçin bir zatlar edipdiler ýa-da men näme goşup bilerin diýen bir pikir döretdiler, soraw döretdiler özünde. Biziň näme muhatapymyz şu da bilen adamlar şu her kim öz ýerinde pikirlenmeli kadýar. Yani şu näme üçin täze Türkmenistan üçin ýa-da 3 ýyldan beri aýdylyk gelip oturýar. Ütgen rat ýok. 3 ýyldan beri şowurda da aýdylyk gelip oturýar. Ütgen rat ýok. Şu ideologiýa üçin ýa-da täze Türkmenistan üçin ýa-da türkmen jemgyýetiniň bar bolmasy üçin men näme edipdilerin diýen düşünjedäki bir adama ýüzlenýär da biziň muhatapymyz şol. Muhatapymyz sözüniň nemesini bilemokdan tutmaçyny. Awa hitap edýän ýüzlenýän tarapymyz bolýar. O ýüzlenýän kişilerimiz diýerler. Ýa-da adamy. Biziň gatlak diýse gatlakdan tek aşyk pesrak bolupdylar ýa-da şo gatlagymyz üçin şolar düşünmem da birinji bilen. Olar men bir ýeň falanyny diýen adamlar birden oňa jesedi öňümizden geçýär. Tapara köp gaýtalýar. Birem görýär şonu. Bizim öňümizden geçýär şol adamlaryň jesedi barlygy da niçtojny diýilýär orçaýdan da. Niçtojny. Hiç bir gymmaty ýok da bizim üçin. Ol ýaşapdyr, ot ýaly bolup ýaşapdyr, ölüp geçipdir biziň gözümizde. O barlygy ýoklugy bir teňe biziň gözümizde boldy. Şol adamlaryň barlygy ýoklugy bir teňe gymmaty ýok da jemgyýet üçin, bir türkmen jemgyýet üçin. Ýöne şonu duýurly watandaş diýilýär. Şolar görüp bilen bir watandaş üçin ne derecede bir gymmaty bar. Şoňa öğretmenim kadýanda. Başla. O soňky sözü Arslan kardeşimize bereýin. Soň jemleýäs. Sağ olun Merdan söz berenin için. Sesim geliyor mu? Nawa. Salam kardeşler. Merdan geçen mecliste bir söz aydıp geçtin de halkın eline urulup duruyor dep. Benim şunun üstüne biraz atlar boşasım geldi. Şu neme oldu? Çerçevede Dünya Bazar Halktayım aydılıp geçti. Kardeşlerimiz tarafından. Şu Çerçeve'nin Dünya Bazarı 1997 yılın Ağustos ayında açıldı. Şu dövür Gök Bazar'dan nemeleri, södegerleri çektiler rotaya. Son bu
Birinci açan adamın nemesi egesi bunun şahsı neme sop üstünde edip açıldı bu bazar. Adı Mehmet Yaşlı'nın Narmurat Çarıviş dittilermiş onu alarak burada belki mi yanlışmam bilirim. Bu adamı bastılar. Basan vaxtlar hem halkın arasında şunu yalı sözler mışmışlar yayradı bastılar da. Yani öyünden konteyner pul çıktı. Öyünden dilfin çıktı zaten. Dilfin ne edip saklansın bizde. Maksat halka iyi girenç görkezip halk şonu yalı adamlara çıkmazlığı için de. Şonu yalı deyip düşünüyorum. Ondan sonra bu bazar anık nemesi yadımda yok. Aradan yılken geçen üçün 2005 mi 2007 yıllarda mı bu bazar devlet hayrına geçti. Son bu bazarda ne eldiysem bir halkın arasında hem ovalardan neme oldu. Adamlar vardı telekeçiler, södegerler. Bu yankı södegerlerin arasında şunu yalı bir bağlantı emele geldi. Bunlar hemmesi birbiriyle doğan yalı katnaşıp birbirinin kıyız çıkarsa oğlu ölentirseler birbirine barıp merekesine yasına katnaşıp şutayda bir şahsiyetlik duygulu adamlar emele başladı. Bu adamlara yankı devletten hiç gidi garaşlı yeri olmadı diye yalı bir nemeler geldi. Duygular emele gelip başladılar. Çünkü telegeçiler hem aidatı da çıkasımız ise çıkamız, çıkasımız gelmeze çıkmayız bazılara öz elimize öz yakamız deyip başladı. Bu yankı telegeçiler hiç gelip pahtaya yığmayana gitmeyedi. Garaz neme de bunlar kontrolsüz adamlar değilmiş. Onun yalı devlet tarafından kontrolsüz bir emele geldi böyle yağdayları. Sonuçtaydı bu da GTT toparını korkuzayan bir nemeler gatlaklar deyin. Yankı Dünya Bazar 2014 yılın oktyabr ayında yıkıldı. Yıkılmadı, yıktılar. Başlan. Son Yankı Bazar'ın umumi tutuyan bir meydanı vardı. 11,5 hektar değildi. Belki mi yanlışman bilerim. Ulayan bolup biler. Şotayda 11.800 patentli telekeçi vardı deyip aydılıyardı. Ondan başka da patentsiz telekeçiler hem kente. Bu bazarda ne eldiysem adamlar özlerine gününü verip bilen adamlar oldu da ondan dışarıda da bazarın dışında taksiciler, avtobusçular Sayat'tan başlap Deneve çelli, Butayı Farava çelli ayrı ayrı taksistler oldu. Ondan başka taşından öyünden nam pişirip getirip satyan, palo pişirip getirip satyan, her hili öyünde önüm öndürüp küçücük olsa da gününü gören adamlar vardı. Son mine yakın yanlışmasam taçka süreyen olanlar vardı. Mesela taçka süreyen olanların köpüsü adeti günüme 500 bin manat, köne pulda təzə manatda 100 manat, ayda hesaplasan 10 milyondan geçerdi. Son neme oldu? Yankı Dünya Bazar'da bu yerli telekeçiler 11.800 bilyenim. Bundan başka Ahal'dan gelip söyledenler var. Daşoğuz'dan, Mar'dan gelip söyledenler vardı. En köpü de Marlı illeşlerimiz köp geliyetiler. Giyicesi bilen gelip şu bazarda söyleyip giderdiler. Garaz Yankı Marı bilenle çerçevenin arasında şunu bir doğallık, dostluk katnaşayan bir bağlantı emele geldi. Bunlar kıyız alıp birbirinden kıyız verip ondan sonra
has birbirini yakından tanıyan olup öňden görüp işleşip ýürýän bir adamlar olan üçün ınam vardı ortada. Bu ınam neyle ınam? Neçe olsa hem mesela birbirine nesiye yük verip söyle diyettiler bu adamlar. Ondan sonra bu zatlar şu GTT toparı korkuzuya da bular çünkü kontrolünden çıkan adamlar oladı bunların düşünmesi boyunca. Ondan sonra yine dünya bazarı yıkılan vakti biraz fikirlerim ütkep nemeder de baştan izleyicine devam edip bilem yok hazır. Biraz yararsız doğru düşünün. Yankı dünya bazarı yıkılan son köhneden köhnesi, tezesi 11 sany bazar döredi. 11 sany bazar döredi. Bularam atlarına ayda oturmayın. Son şunu yalı oldu. Mesela bazarçılar bir nemede 8. Mart Ayarlar Bayramı günü bir kafede oturdular. Son yani kafede oturan vakti yanında da devlet idaralarında işleyen adamlar oturdu. Son yankı devlet işinde oturan adamların saçağında değil azıcık ucuk zatlarla oturdu. Telekeçilerin, södegerlerin doğulu coşup bezep oturup ye içip kaçtılar. Şotayda bu adamlar neme yankı içmeyalı GTT toparı korkuzayan bir katlak oldu. Ondan sonra şu telegeçi adamlar mesela kevre o yerlerinde elektrik togu azdır. Son bular pulu bar olanlar yankı yigitler, södeger yigitler özüne ayratın öz hocalığı için bir öy için transformatör koyup ulanıp başladılar. Son yankı demede bular devletin kontrolünden çıkan adamlardı da şu bağlantıları bozmak için dünya bazarı yıktılar. Hazırlıkça şunu aylayın son indiki sözde ait barayın da kalanını verdim. Doğru. İyileşler. O vaktimiz oldu yani siz el kaldırıyorsunuz. Bu sefer son gelmeyen ben şunun için cemlecek olan vaktimizden bu tayda yarım saat geçti. Asıl vaktimizden. Emin hemen Şunun bir için iki koşup biliyor musun? Şu hova. hakkında, şu dünya bazarına yası çarıyıflar hakkında şu çarıyıflar Çerjön, Ürenci Pasulka'nın yarım bir zelili köçenin bir böleğini tutuyor da şuların maşkalası. Şu maşkalasından bir oğlu benim klastaşım Çarıyıf Bahtiyar'da. Şu dünya bazarı Çarıyıfların elinden alan vakti, şu dünya bazarı var vakti. Bunların elinde vakti bu oğlanı narkotika oturttular bu benim klastaşımın. Son şu dünya bazarı elinden alınan son bu oğlan bir ne belli bir şekilde öldü de bilmeyeler. Ben özüm bilmeyen bunu. Birileri narkotikten öldü diyorlar, birileri özünü öldürdü diyorlar. Şunu bir bilgisiz şekilde öldü bu oğlan. Şüpheli ölüm. Şüpheli ölüm. Sonra şu çağları köp çağası zayalandı şuların. Son yani maşkalı zaman gruplu maşkaladı. Düşüp kaldı son şu dünya bazarı alınan son nemesi düştü de bulan avraya düştü. Şunu götürecek oldu. Sağ olun. O Mive kardeşimizden şu ile bağlanışıklı burada zaten açacak yalı. Mağlumat hükmünde alalı. Son cemlele. O Mive kardeşimiz sesini açıp yetişmedi ben tek. Geldi mi sesim? Geldi. Sağ ol Merdan söz verdiğin için. Yani bir kardeşim şu dünya bazar vardı. Gerçekten hem mezadı doğru ayttı.
bizlerim şu zatların içinde özümüzün başımızdan geçti. Bizlerin hem avtobusumuz vardı. Hocayın Erkirdan bilen vokzal bazar akşam şondak sonra bir kiçkineyine dükkanımız vardı. Oğlum telefon onarattı, bilgisayar onarattı, telefon aksesuarlarını satattı. Başta Munyalı tek yer vardı. Şu almazdan ön 1-2 yıl adamlar şundak bir kıstadılar da kanun geldi yukarıdan. Magazin kurmalı. Kim oturan yer var olsa şu yere öz magazin kurmalı. Öz gücüyle hiç kanaka kömek verilmedi. Adamlar elindekini, ovucundakini ne emesi var olsa ne emettiler. Danı magazin kurdular. Özümüze bir şöyle koyduk. $12,000 gitti şu vaktin puluna. Ama ana sonra yıktılar ha. Yıkandan sonra bunun pulunu Türkmenlerinde değilsek takı tukumuzu alıp gidiverin diye 4'te şifre mi tahtasını aldık geldik başka hiç kim istediler. Dava edenler var, davaya ettiler, prokuratura kalmadı, aşkavatlara çeligitler. Hiç adam da privat edebilmediler. Hiç kim ihsat diyen yok. Şuna dedim. Sonra ben şu geçen sefer şu Ürgenç Paslıka'daki kant, helvazat çıkarttılar. Peçek kant zat, pryanik. Şu gelinler mesela şu Ürgenç Paslıka, Ürgenç, Kazar, Harazim'den gelin aldı o vakitler. Bunlara kızlarını örde şu yan tarafa verettiler. Şondan o taraftan gelen gelinli evlerde pişirildi. Köplenç. Onlar yam akarsa içine zvanok edivaktılar. Şu vakt özümden havarım var menin. Planının en Amerika'ya barasan görüne dediler. Ene canapa nereye gittiyse senin havarın yok mu? 3-5 bilen gece saat 4'te emigrasya geldi. Aldılar Granitsadan ötürüp geldiler. Ana beçelerini datladı, bayladı. Bir ay sakla bana izinden gelinin alıp gitti. Şunu liçni özüme aydanları vardı. Ana zvanok edip attılar. Şu iyi mi? Bir gezek yapadılar. Sıra onu nam pulu gere ya. Yine kaltadan açadılar bunlar. İkinci gezek yapadılar. Son bunların simyasını araştırın. Ne bir şey de buladı. Ürgencik yani. Akasıtsa öyle prapiska koyulma. 12 yaşındaki oğlu var. Hal prapiska koyulma. Her ayda bir ödemeli pulu var iken şu uzatmalı mı emigrasya barıp şunu töleykerler. Yani şunun için şu gece gündüz gelmeyip gece katnap gelip şu gelinleri alıp gidip Özbekistan tarafa ötürüp geldiler. Beçelerini datladı, bayladı, öyle kaydarşı emzikli çağasını elinden alıp kaldılar dedi. Bu Türkmenistan'ın rayatı dedi. Yani şunu aydeyin dedim, şu gep gelemez. Bu distrikçini terör, eğer terörler amundak etmez diye. Şunu aydeyin dedim. Bu malumat doğru. Daima geline halgaça pul tölep yürüyen. Doğru malumat. Yani asıl mesele endi geldik köyüne. Hiç elyas ya. Saparağa söz vereyim. Evet. Avol kat Rays'ın yetası mesele ne iktisadi alımda tecrübede bazar orada hem mesela multiplikator demek ne demek? Bu değileki yan iş yerleri yani körükleyen bir generatordur. Ne bir bazarın tüvürünü 10 milyonlarca, belki de 100 milyonlarca iş yeri, küçücük, uli, her türlü ödürüyenler. Sebebi her bir öndürülün de insan bir yerde satılmalı. Yani Türkmenistan'la her oblasta ulu bazarlar törendir, onların hep öncesinde yapandırlar, ya o dereceye getirendir. Hemen demesi, o köteninin yolunda atlar değildir, o planlaştırıp, yani şu cemiyet hiç vaat ayağa almalı değilin demesinden uğralayandır. Sebebi, her oblasta birden bazarlar yanması, götürülmesi, demesi,
Mümkün derler. Onun hepsi ayrı ayrı yakalayanları derler. Yok. Bunun hem beceriğim. Bir yerden komanda öyle geliyor. Öyle Devlet Hukuk Komitesi'nin kurulan işleridir. Hem beceri. Ondan başka yani bu da atları kurunak bilecek, edip bilecek Türkmenistan'da kuruluş yani yok. Devlet Hukuk Komitesi kimi işliyor diye soru daha vermeli. Devlet Hukuk Komitesi Floryalak yangınlar çıkma mümkünçülüğü yoktur. Ama ne hemen bahalı tapyanım olsalar yalanlar yani üstünü örtbas etmek için edilir. 4 mi 5 mi obursu yanan bağlarla anasında Türkmenistan'ın Devlet Hukuk Komitesi vardır. Ben şunu aydayım. Öyle büyük 100 milyonlarca iş yerinin yapılmasına sebeptir. Yani Bu Türkmenistan'ın Hukuk Komitesi o değilmeli mi değil mi meselesi çıktı. O kimi işliyor? Yani Türkmenistan'ın içinde 20 yakınında tutmalı oldu şol, onun iyi o eğiler vardır. Onlara ilgili buyruk veriyendir. Etmeliyendir, planlaştıranlardır. Şeyle olmalı. Oğlum. Hava olunur çağrıya söz vereyim. Son iyileşler bitiriyaz. Hakikaten bitiriyaz. Haberiniz olsun. Salam kardeşler. Kan bir mümkünçülük bolup duran söz almak. İşte olan siz bilen ara tapawut saat boyunca. Men yankı sizin diyen dağıtlarınızın hemmesini şu 2,5 saatlap dinledim de. Olin şu adet sen dinlep oturmayın bolyan dağıtları kanım kılıp qaharım gelip şu 2 saat 2,5 saat dinledim de. Türkmenistan'ın içindeki bolyan dağıtları menin şu at bitir kanım kızdırdı da inni yöne size aytacaklardım o kardeşler katı güçlü adamlar. Ne için şu dinlep oturuna olin siz güçlü adamlar özünüz bilýänim dälsiňiz güýçüňiziň şeýle özüňiziň güýçlüdigini. Fiziki ne güç gödüňme getiremok da sizin sesiňiz güç. Sizin her biriňiz sesiňiz güç. Ýa-ni bu guramaçylykly terror topary we gadata. Şu adamlary Türkmenistanyň watandaşlaryny halkyny şuna düşürenler hemmesi gadatan hatarına girýärler. Kimleriň eli bar bolsa özleri gaty gowy bilýändirler. Bularyň jezasy gaty uly bolar. Çaksız uly bolar. Bu ata çenini bulan eden etdilikleriň aňyrsy bärsik görünýär, gutaranyar. Bulan eden etdilikleri gutaranyar. Haýsy zatyn tutsaň gaty bir wagşyçylyk bilen edilen zatlar. Yürütülüşdirilip edilen zatlar. Halk şuna düşüren şol götete ba. Bularyň çekçek jezasy gödüňize getirme bilmeýäňiz. Kim näme şolara jeza bermeli? Iň agyr jezalaryň birini şolara bermeli, biri el galdyrsa demesi teklip etse men 2 elim galdyrjak. Ne görýänsiňiz käbir mena gawat delim adam it saklaya kapsyna zınjyra daňalan. Beni onna harlamaya. İstese berýär, istese urýar, istese näme dese şonu edýär. Ol it bahir gözüniň çorbasyny aktyryp ýatyr. Hiç adedi bilen ok. Indi şu halky şu itin gününe getirdiler. Şoňuna düşdü halk. Türkmen halky. Şol eýetine näme jeza berersiňiz? Iň agyr jeza ne şol eýetine berilmeli. Olam kim ene şu gadete topary? Şu aýdýan şu 2 saatlap dinledim sizi 2,5 saatlap bolin. Kanım depämir dur şu wat. Bu zatları var ya, şu Türkmenistan içinde yaşlamasan daşına oturup birinin aýdyp beren zatyn dinleýän bolin, realnasdan gaty daşlaşýan da, biz daşlaşypdyrys. Şu realny durmuşdan gaty daşlaşypdyrys. Her bir bolup geçýän zatlary aýdyp berilýär bolin, depäňde ganyň aýnaýar. Men şulardan ibaret aýtjaklatlam, näçe agyr jeza berilmeli bir teklip etse 2 elim galdyrýan men. Bolus watandaşlar sağ olun söz bereniňiz üçin. Bolýa.
Arslan iyileşmede meli kaldırıpdyr ya ýalňyşyp kaldyrdymy ýa-ni jemleýäs diýdim. Yok meydan täzeden kaldırdım. Mümkün bolsa iki zat koşayın da yine. Aha. 11.800 TL keçi deydim ya. Bu 11.800 bir adam değil de maşkala bular. Bu her maşkalada hem en azından 3-4 çağı olanda sanını köpeltirip görülmeli de. Yani bu bir çerçevedeki dünya pazar değil. 4 vilayette bir ayın içinde yıkıp dargatılan zatlar. Bu yani dine maşkala dargatmak şu proyekti mi protokolu bilen edilen işler diye düşünen. Ondan sonra yankı dünya bazar 5 vilayetteki bazarların bir yılki bercek girdecisini 3 ayda beriye çerçevedeki dünya bazar deyip eşlen yerlerim bolupdu da şunu koşayım dedim. Doğru. Kardeşler, o sağ olun gaty, o çekeleşikli ve kızgalanlı gitti. Yığınanşığımız indiki yığınanşığımızı şu taýda aýdylanlary bir yankı aklımızdan geçirip bir netije ýa-da bir neme çıkarıp bir pikir o düşünce çıkarıp o indiki nemede dowam etmemiz gerekli. Ýa Türkmenistanda bolýan zatlar indinde yani köpçüligiň bir pikir alışverişiniň esasında bir orta açık ýa-da bu gaty möhüm bir iş. Yani köpçüligiň pikir alışverişiniň netijesinde Türkmenistandaky bolýan zatlaryň sebäbini tapmak bu gaty uly bir siýasatdyr. Bu siýasat Türkmenistany aýdynlyga çykarjakdyr. Sağ olun. Indiki ýygnaşykda görüşýänçäk.